Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäherinde we onuň töwereginde gyzamyk keseli ýaýraýar. Şäheriň ýokunç keselleri hastahanasy gyzamyk bilen kesellen çağalardan doldy. Esasan mektebeçenli we mektep ýaşyndaky çağalaryň arasynda ýaýraýan bu kesel barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary saglyk we bilim wekillerine salgylanyp habar berýärler. Häzir şäheriň ýokunç keselleri hastahanasyny 160 töweregi çağı bar. 150 orunluk bu hastahana gelýän näsaglaryň köplügi sebäpli onu diňe saglyk ýagdaýy agyr çağalaryň ýatmagyna ruhsat berilýär. Dip hastahananyň bir saglyk işäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Saglyk işärleriniň bir näçesi gyzamygyň häzirki görnüşiniň çaltlyk bilen ýaýrap, gyzamyga garşy vaksinanyň ähli dozasyny alan çağalary hem ýokuşýandygyny we keselçiligiň agyr geçýändigini aýdýar. Men saglyk buğdawyndaky iş tejribämiň dowamında vaksina alan adamlarda gyzamygyň beýle çalt depginde ýaýramagyny we onuň agyr geçmegini birinji tapar şaýat bolýaryn diýip 7 ýyl gowrak wagt bäri Türkmenbaşynyň ýokunç keselleri hastahanasynda işleýän saglyk işgäri bellidi. Bilim wekilleriniň bir näçesi anonim şertde habarçymyda beren maglumatynda şäheriň käbir çağalar baglarynda körpeleriň aglabasyna gyzamygyň ýokuşandygyny aýtdy. Bularyň arasynda Türkmenbaşynyň 1-nji 5-nji, 18-nji we 28-nji çağalar baglary bar. Çağalaryň aglabasy gyzamykdan öýlerine bejer galýarlar. Olar lukmanlaryň ýazyp beren dermanlaryny, vitaminlerini içýärler. Olaryň saglyk bejergisiniň 15 gün dowam etjekdigi aýdylýar. Häzir gyzamyk ýokuşmadyk çağalar hem çağalar bagyna gatnamaýarlar. Diýip bilim işgäri gurrun berdi. Muňa garamazdan gurrun edilýän çağalar baglary ýapylman işlemegini dowam etdirýär. Çağalar baglarynyň işgärleri terbiýetçilik edaralaryny ýapmak üçin özlerine ýurdun bilim hemde saglygy goraýyş we derman senaty ministrliklerinden ýüriti görkezmäniň iýerilmelidigini aýdýarlar. Häzir biz adaty iş gününde bolşýaly çağalar bagyna barýarys. Bu ýerde tämizleýiş we beýleki işleri berjaý edýäris diýip çağalar baglarynyň biriniň terbiýetçisi bellidi. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Türkmenbaşynyň ýokunç keselleri hastahanasyndan ýurdun bilim hemde saglygy goraýyş we derman senaty ministrliklerinden kommentari almak synanşyklary oňy netije tapmady. Öňüne alyp bolýan ýöne ören ýokunç kesel hasaplanýan gyzamyk çağanyň ölümine sebäp bolup ömürlük maýyp hem edip bilýär. Balkanly lukmanlaryň bir näçesi häzir raýatlaryň arasynda halk tebipçiliginiň görnüşlerinden peýdalanyp gyzamyga garşy görüşmäge çalışýanlaryň bardygyny hem aýdýar. Olar bu raýatlara çağalarda ýa-da uly adamlarda gyzamyň alamaty ýüze çyksa haýal etmän lukmanlary ýüz tutmagy maslahat berýärler.